Şugun kommentariyalara jogap beresmeli. Men belli aktifdirler. Siziňe de habaryňyz ýok eken. Ene şol oglan Krasnovodda men belli akdipdir. Mene tanamagym bol sen belli akitdim dipdir. Tanaýam sen Aýgözel? Ýok, bana aýnam. Täzelen gaýtlaňy reklam edelik. Boly, ana gaýlar, gelin gaýlar, hormatly müşterilerimiz, täze maskalar getirenler ene egerde kim yüzüne owadan etmek isleýänler, hormatly müşterilerimiz täze aparatym ammadyr arkaýyn gelip bilýäňiz. Aparatym gör goýber aklym. Ana şeyde samaşlajak bolma, kamera al ondan iyi ver arkaýyn. Ene gaty gowy özümüz ullanyp gördük gaýlary. Gowa Aýgözel aýtdy. Aýgözel düşürürdüm boly, düşürme diýip ýalbarýar da şuwa ýoksam görkezesem melýär-de sen TikTok'da neme patpişiklema. Alla näme owadan gaýdyňam. Ha dırnağa etkenler Aýgözeljan arkaýyn gelip bilýäňiz el aýak söz ýok işine. Arasaca de etýänler gelin gaýlar.